Türkmenistan'ın halk artisti Artık Jalliyev, Daşkent'in Astrovska adyndaky Teatr Çeperçilik Institutunun aktyorçuluk bölümini tamamlandan soň özüniň ilkinji zähmet ýoluny Daşogyň Nur Muhammed Andaliýew adyndaky Döwlet Saly drama teatryndan başlaýar. Ol başta artist, soň rejissor, soňra da baş rejissor bolup işleýär. Artık Jalliyew teatrda ýatdan çykmajak bir näçe ajaýyp keşipler döredýär. Ol şol ýerde kino sanatyna ilkinji gadamny goýýar. Kino rejissor Altygarlyýew Aýna adly çeper filminde baş keşipleriň birini hojamyň keşfine Artık Jalliyew çagyrýar. Kino sanatyna şowly ädilen ädimden soň rejissorlar Artık Jalliyewi ýyly-ýylyna öz filmlerine çagyryp başlaýarlar. Türkmen kinosyny godunyň 70 ýyllyk senesi münasibetli şo döwür bizi 5 vilayata topar düzüp aktyorlar, kino rejissörler, film suraty düşürýän dörejelik toparyň agzalaryny iýerdiler-de. Şonu Artık Jalliyew, Yelizaweta Garaýewa, Oguldur Mehmet Guliýewa, Aman Xan Durdiýew Gurbaşyň kesbini çykyş eden. Şolary ilkäbi Mar welaýatynyň Daşowy welaýatyna gitdik-de. Ine şonu halk bile duşu şonu ilki elbette zenan masgalar tanıştıryan Türkmenistan'ın halk artisti Yelizaweta Garaýewa siziň bile duşu geldi dip. O menim kinosyny godun öwrenji bolasyň ilki artistleri tanıştırmak wezipesini maňa berdiler-de. Onuň Oguldur Mehmet Guliýewa diýen, onu Artık Jalliyew diýen bile halk ýerinden turup şeýle bir garşalýadylar. Ulu hormatyň, ulu mertebesiniň, ulu awraýynyň bardygyny men şol Türkmen kino sunugynyň 70 ýyllyk senesi münasibetli vilayatlerde bolandy, şonu gördüm men. Artık ağa hemmeden ýer turup ol mehmanhanadan çykyp aýlanmak şonu häsiýeti bar eken. Onuň bizi Hindistanyň 26-njy Bombay Kino Festivalina da ugratdylar. Ulu toparymyzy örde şol toparyň içinde Artık Jalliyew bardy, Uraz Murat Gummadow, Halil Mehmet Kakabayev, kino rejissör. Bir giden topar bardy da. Ýene de men şu ýerde onuň bir täsir kılık häsiýetine maçça goýan. Ol hem degişgendi, özüne çekijidi. Ol şol aktyorlar, rejissörler toplanyp çay başynda ýawrede oturanda ol hemmeşe şu ýorgan özüne çekip alırdy. Şorty sözler aýdardy, degişki zat bolup geçen wakalar aýdardy da şol özüne çekirdi. Şonu ertelik nahar edinip durkak Hindistanyny süýt berýär ekenlerdi. Aýal gyzlara bardy aramyzda. Gyzlar arkaýyn süýt içiberiň diýdi. Men ýer turup gowrusynda aýlanyp ýolkam bir hindi zenany saresyň arkasyna atyp öňüne bedräni alyp pile sagyp süýdüni gaýnatyp mene getirdi arkaýyn içiberiň dip diýse ol şunu bilen aýdan soň ol gyzlarymyz, ýigitlerimiz oňa onanyp içmesini goýup o degişýänle hemmedadanyň dursuňuz dip Artık aňyň soň ýani kino suraty düşürýär, soğuk, ýowuz wagtlary film tomasym düşürilýär, güýdem gyşym düşürilýär. Soň ýani wagtlary degişip adamlaryň göwünem götererdi. Onuň kino suraty düşün filmlerini tomaşa edýän her haýsy her tüýsli. Şol Artık şol kılık häsiýeti ýar ekende kino sunugotunda da bizim Türkmen film kino studiýasynda öndüren filmde de onuň ýerine ýetiren keşipler hiç wagt ýadyndan çykan. Sen ýadyndan çykarypsyň, aty eý görmeli, aýamaly, aty orada. Öwret şoňa, öwret. Gorgunmasyňyz. Salamu aleykum alawaga. Häzir özüni ýaşulary ýönemaly. Maslahat eýýäm birsiz geçip dur.
Onu ýa-hilek bitsiz geçe. Häzir. Men häzir gidip olan baryny ýygyna ak gelerim. Aýyrly özüm müner. Jigit elmi dama jigittir. Hay. Yigide doğurdum hem işi yigide kero. Ay orta ölükle. On soňa men 60 ýyl mundan öň öz perizadymy şulat delen goňşowadan alyp kaçypdym. Ha, bu at çeksen yaşaydı mı? Ha. Ay bolýa sen işiň dällay. Men köp işledim yankı Artıkçalyň. Soňra men okuw gittim, okuw torik gelip gitmene filmler almağa başladım özüm. Ha, şol filmlerin birini Jadyly Hünji diyen film, şonu Kerun Maşin teşmini yankı onu anan. Ol şeyle Eýem şol Altarly filan, nerede Tahana filan, şolorlaryň işlerini men hem wagt yankı ün sererdim de şoňa, şonuň yankı şeýle utar. Şoň bilen men şol filme sinaty zaty yankı Artykçalygy demetdim. Mehmet, mani nehil bolýar. Ya da inni bizim bütün kergun edil şunlar edip iyice testirelim ha. Manina bolanak. Yumruklarla çağılır, taş yola gitmek neyine gerek? Yuken. Onu ne molyanne? Mene bilmedim. Mehmetcan, sen kıydın nehili hatlı soğutsun olsa, ayal maşala olur. At çağacak ben kâr olayım, öyle oturuyup, enesini katasını gellerine karışıp durmalırlar. At taş yola gitmek, erkek kişinin işidir Mehmet. Ölerek deydi mi ki? Ol bizim komşovamızdaki Aygül. Ana soda görüncürüm mü oldu? Doğru. O biysek oğudan aydı. Hanım. Yok. Yok. Ağzımdan karayır kapın. Kanunla bir karara gel. İndi biz uğramalı. Kaka, Aygül'ünü kovulaş ya. Oli'yi de aydanını kovuverdi. Men bir ağızcık itekleyin. Şol bir hep Kara mergen bilen yolumanın giden kovulaydı. Hanni bizim kergünümüzün yollara vaç olur. Hakaydı yan. Artykçalyň ol şeýle ýat geçýärdi. Gaty ýat geçýärdi. Men ha bir ýat masalyan biz şol keşbin köp sahnalaryny Öktepe'niň ýangy daryk ýerine 3-nji birleşik girmapdy. Şol uwdan ýerlerlikde. Şo taýda şol kerwen ýanky ýola urýada, ýol urýar. Badara da gidiyen yeri var da, onun şu tayda uğrayan yerini şöyle oğadalıp, Badar'ı neyini dalacak onu? Hiva ettik tabi. Hiva dalma. Hiva dalıp şunu giydirip zat edenlerine, o yanma gelip, ay ondan son bir 2 ay vaat geçti de, yatın çıkıp giydirip gelirler, olayın yan kalacak bolup dur, olayın şu İlmirat da, şu giyilimdeki deydi, kuşak deydi, şu ya deydi, değerliydi beni bir tüstü. Benim neme diyen pikirleneyen onun şu değerli. Onu 2 tane kuşak getirdiler. Hayır, sen onun ay şu diyen ya da meka olsa dedim katı evet dedim ben dedim. Meka olsa bir yerde mekan alıp dedim. Onun aşağıda var, ekranı vuraysak başka kuşak burada. Ne derliydim ben? Yeni de hiva gayetmeli mi? Şu bir kuşak için. Onun ağrı 2 kuşağı hem
bir şo geydirip alyat, onun şo adam eyle şo geydirip alyat, şey deyip Bahadır'ı kutorduk bu denkı. Yine şol artıkçalığın şu mükadiyani doğru olup çıkayıp da geldik. Sonra izinden şol Akpamuk filmini başladım, onu yarın ki şol filmin de Uydir'in keşfini yerine getirdik. Biz ol filmin de yani şol bir giden Fahnani yine de şol higodarlıkta şol döwrüň Mehmet Yarhan'ın köşkünnarlık şol yankı bolup geçen var vakany. Şonu da yankı Uydir'in keşfini artıkçalı bir jay gow yerine getirdi. Ey sayır yurtlu mihman, merhemetli padşahımız, bir dünýeden gaýdaly bäri 12 täp perdendi şahzada Gammutlu'dan aýnalyp bilen ol padşah bolmaklygy çürt kesek inkar etýär. On iş bilenem güji ýok, dünýe bilenem seri ýok. Biz akyllarlar bilen akyllaşyp ahir şeýle netije geldik. Tagty tötänden üçin bir ýat ýerle ananmagy ırm etdik. Belki de Allah'ın emri bilendir. Yok yok, meniňiz bolmaz. Men bu giden döwletini etip dolandyrayım. Men öz derdim özüme yetip akyryň. Beýip arkangaýşy oturmak bir wada kyn bolar, kemçiligem bolar. Iň bolmany arwatly padşah edäý. Belki durara şahzadam özüne burar. Yok yok, men elimden gelýän zat biçdi şekli. Öý oçak bilen bolmak, ýurda dolanyrmagy men oňarman. Olar ýaly oňmuşoklar tüm başyna agyp, boň üçin sen bu topar hyzmatkarlyň bolar. İlki sen şanyňa at çapsyp gurnar. Olam sen güýjüň örkezmäge guzur boşar. Yok yok yok. İşte sen güçlü pehlivanını göğüs tutturun. Senin görüşürsün. Gücün örkesersin ha. Yok yok yok. Belki de sen ok atmagy höwetlisin. Yok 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 yok. Rıza bolman eňdäki dinleklerini çykaryp, özüňe münasip şalwaryny giýmäge garşy bolup durmagyňa. Yok, menin tek oylanmaly. Hanol gamhor şahzada. Belki oňa men kömegim deger. Onsoň men evlenmän ýoly rowany bolmaly. Aňardan gelýän däpde sowry inkar edip bolmada. Her kizadyň bir çeli çaky bar. Gel bir gelmişet tem ornunda tartda oturmalymy şahzada. O gelin şey sinap görün. Hiç bolmanda herki bağırın tutup getiren kezavi oňa görkezin. Bir jaýdym. Endi sen bir gelmişek bilen özüňi deňýärmi? Bu jagap synagymda on kimdigini anyklamaga ýöntem bolýar. Onsoň bilip koyun, kara-karadır da. On kurrum tokluğu, on mağlayına yazılgı doğra. Han näme de bolsa onu sinap göreli. Ne hüküm çıkararka? Bulat Mansurowyň Şükür Bagşy kinofilminde häsiýetleri taýdan bir gatma garşylykly kemençil şyrymly bolan Çapyk hanyň hemde Mehmet Yarhanyň öz boluşly keşplerini döretmek artykçalygy kino sangatyna uly üstünlik getirýär.
Şükür. Hadi senin yarakın. Adamlar. Men dutarlı geldim. Hep deysen, bütün ağzım menin kellen bir pikir geldi. Epin ıykası, şu körüşücü dutarlı ağam halat etmeye ruhsat berim. Eğer başarmasam, onu nova sizinki. Şükür kulak as. Sen yine ne etmekçi ol ya? Tutar adamların kölgöde deyinceleyen mahalli yarak olup bilir. Meselem toylarda. Men ikimizin hiç kimide samzıp gada kim akıllayıp bilecek değil. Koy onu dünyanın akıllı adamlar çözsün. Yönü men hiç kaçan düşmanın önünden öz hazırın çıkıp yengin halkı şimdi görmeyenlerin dinge kullar öz yemicilerini şahatlandıryanlarlar düşünüklü mü? Şükür Han. Eğer artık zalli hakkında yaatlama hükümet açılayan olsa men pikirimse ilki bilen şu artık zallin yankı baştaki belleşim yani eyleki artistlara menglemeyen öz borçlu hakkında hükümet açtak olur. Artık zalli bir filmde 2 tane keşfi dörödü biliyor. 2 keşfi bir filmde dörötmek oradan birbirine menglemeyen. Şolun her türlü hayasiyetini, ayratıyınlığını tomososa yetirmek çeperlerse. Ol, dine ulu artistlere boynu üye. Olmasa bir filmde 2 tane keşfi çeperlerse dörötmek artiste mümkün değil. Şimdi alkololüğün hemme belli, dünya belli filmlerdir. Şükür bağışıda göründür adamlar. Görüyor musun? İkisem biri sağ, biri han yani. Mingleyecek yani. Yok. Yöne birine mingleyecek. Artık zallin kinoda döröden hemme keşleri dünyalı bay, han, şah ve şuna mingleştiler. Görüyor musun? Bir padişah eylik padişah, bir han beylik hanı mingleyecek yani. Yok. Şu artık zallin döröden keşiflerine hiç kayıtlamış o birbirine mingleyen ağam, birbirini kaytadan ağam. Yarışın birinci de hiçbir tutar üstünlük getirmedi. Şeylilik bilen yüzüp gelcedelimizi devam edelim. Bu oyunu ben sana durmuşu düşündürmek için kurdum. Durmuşun özü bir yarıştır. Güçlü doğru yener, eçiz yeniler. Adamlar mı uygun bulunur. Bir neçeler şu adam meali, güçlü doğruları halvat ediyor. Akkavirleri bolsa şu sağlamlarlar kimi, öz karşıdaşlarını yemip üstünlük kazanacak bolyarlar. Bu görüşte denglik hakkında hiç kim fikir hem ediyen nedir? Yusuf, sen bu adamlara sin edip gör. İki sağdanlığın dengliği olurdu kuvunç döreden hak. Olur, yarışa geliptirler. Dağlar dağlar öderdi, kaynak dağlardan öderdi.
kök berk bolsa puda ondan tapar himayet. Ey sağdanna, näme için gezýärsiň sen gözläp bar? Ansat gadansyň bar sen. Olmarsyň hiç adaga. Vasbet yok murawani. Döwlet gelsin gaşyňa. Ýogsa pulsuz dehiniň olsadyr göz ýaşyňa. Han bir daragıtdyr. Kökleri hem raýat. Kökler berk bolsa puda ondan tapar himayet. Men iki filmde bile düştük oradan. Yani İkbal'da Bek Murat Bayınkeş, benim kulağım bulucu yerine getiriyordum. Ondan şöyle de köp bir ben artist hükümünde ikramda uşayan erlenmez vardı. Elbette artık Charlie ali ustad artist bilen bile hurmat düşmek ol yengil bolýar yani. Yengil onu sen çekmeli bolan oktu. Kaytam ol sen çek ya artist hükümünde. Mazarına gelen şağallıyorlar. Selamun aleyküm Arçın. Ve aleykümselam. Sağlık mısınız? Nerede? Murat Bayım öyle geldi. Ayşo, kut öyle geldi ha. Hamsan ver. Ne? Yaşlılar. Bizim oğlancıklarımızın eden işi aklat gariyallal. Yönümün olun mazalı temmidini verdim. Onsoňam yaşlılar. Yara gülen gepleşiljek bolsa, soňunyň goň bolmajagyny bilýäňiz. Men kellämi etegime salyp yaraşyga geldim. Egerde enihime atatmyrda etseňiz, olaň agzyndan çykan zady bermägiňiz taýin. Katı döwletli maslahat. Ursöwüş ite ýaşy diýipdirler. Şeyde gelin. Alın atamaz bu hanmay. Türkmenistanyň halk artisti Altygar Aliýewiň meşhur Aýgatlardan çeper filminde aşyryň keşfini jalandyran Artyk Jalliýew bu filme eýýäm kino sanatynyň iňçi sirlerini düşünýän aktyor hökümine kabul edilýär. Watanyny, halkyny jany teni bilen söýýän, edermen, paýhatly türkmen ýigdi aşyryň bir çylşyrymly keşfini döretmek aňta düşmändir. Şonuň üçin Artyk Jalliýew Aýgatlardan romanyny ençegedek gaytalap okumaly bolupdyr. Gözüm kaplayamaz, no. Ha, şurada oraya atmayın. Dağı ne mi? Yara bu yaman keyfim koptu. Annem yok olman, toyuyor diyene. Toylamıyordum kumi. Olmanın ne mi? Ediliyordun öyle çok karlı. Bak öyle beni yerine doğru. Beyne bak bir de ettirek yok.
Ayın sonum neyme? Canım da keyfim köp. Şoma teşekkür edeyim. Özbek, Täjik, Gazak kinostudiýalary Artakjallyeva hut öz artistlary hökmüne garapdyrlar. Onuň suratlary şol kinoteatrlaryň bedegi bolupdyr. 1968-nji ýylda Sankt-Peterburg şäherine geçirilen bütün dünýä kinofestivaliniň açylış dawarasyna festiwaliň baýdagyny galdyrmak Artakjallyewň paýyna düşüpdir. Hormatly prezidentimiziň biz öz medeniyetimiz sunatymyzy ösdürmäge goşan adamlarymyza gonmana haklydyr diýip aýdan sözleri Türkmen milli kino sunatynyň parlak ýyldızlarynyň biri Artakjallyew hem degişlidir. Artakjallyew milli teatr hemde kino sunatymyza goşan uly ustadlarymyzyň biridir. Ine mehribany illeşler, biz şunun bilen sunugat etingen ömürler atly gepleşigimiziň bu gezek sanynam geçir gutorýar. Egerde biziň gepleşigimiz siziň aza käne göwnüňizden turan bolsa, onu biziň çeken zähmetimiziň ýerine düşdigi bolardy. Sunugatymyzyň hakkygynar arkadaşymyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak, tutýan tumly işleriniň ilmi dama, rawaşlyklara beslenmegini tüýs ýüregimizden arzu edip gepleşigimizi geçir gutorýar. Ilmi dama, yurdumuz parahat, asmanımız arasda olsun, yurdumuzda medeniyetimiz üssün, güllüsün, gülaşsın. Hoşda olun mehribany illeşler. Ilmi dama, sağlıkta, toýlarda görşeliň.